Kepler Azatlyk Radiosu. Kepleriniň jeminiň leýartyny. Kepleşikleri Pragadak studiýadan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Kepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okalan habarlaryň başyny türkmen migrantlarynyň Türkmenistanyna garnaşlary polisiýa çagyrlýardyň atlan çap edilen habar çekýär. Lewawyň Ýokons keseller hassahanasynda 61 ýaşly bir adam koronavirusdan aradan çykdy. Aşgabatda köni dermanlar paýlandy. Nägilelikleriň artýan wagty döwlet medeniýeti prezidenti dini gymmatlyklar bilen ilteşdirip wagt edip başlady. Daşary ýurtlarda türkmenleriň protestleriniň uly ähmiýeti bar. Häkimetler garşylyga goşulanlaryň dönük bolup ceza çekjekdigini duýdurýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz, maglumatlarymyz hem bu hepde iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hem türkmen migrantlarynyň Türkmenistanyna garnaşlary polisiýa çagyrlýar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Daşary ýurtlardaky türkmenleriň protestleriniň uly ähmiýeti bar. Lewawyň Ýokons keseller hassahanasynda 61 ýaşly bir adam koronavirusdan aradan çykdy. Aşgabatda köni dermanlar paýlandy. Washington pandemiýa wagtyndaky adyk bilen gazyklandy. Aşgabat owgan gurrunlaryny gaýtalady. Niýaz adynyň hassahanada Ýokons keseller bölegi döredildi. Daha soğuk keselhanalary hassalardan oşatylýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen raýatlar Istanbulda Berdimuhammedowyň işden gitmegine çagyrdylar diýen atlan çap edilen video çekýär. Türkmen aktivistler Istanbulda protest çykyşy we garaşylmadyk ýagdaý barada. Washington'da Berdimuhammedowyň rejimine garşy protest geçdi. Owganstanly, Eýranly türkmenler özüni Covid-19'un ýokdugyny aýdýan Türkmenistanyň kömek isleýär diýen atlan çap edilen videolarymyz hem bu hepde köp tomoşaçy çekdi. Şeýle-de tomoşaçylarymyz, okujularymyz we dinleýijilerimiz türkmen görnüşleri 25-nji hepde diýen atlan çap edilen foto sergimizde köp syň etdiler. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna girip öz pikirleriňizi aýtmagy, garaýşlaryňyzy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Kepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini ýadygarlyklar we olaryň maňlary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Angliýaly tarihçi Alexander Morrison günbatar ýurtlaryny geçmişde gahrman hataplanan, ýöne häzir jins parazlyga, millet parazlyga ýa-da gulçuluk siýasatyna wekilçilik eden diýip bilinýän adamlara dikilen heýkelleriň, gurulan ýadygarlyklaryň ýyly ýylyna protestçiler ýa-da häkimetler tarapyndan ýykylyp aýrylýan wagtynda Merkezi Aziýadaky heýkeller meselesine syn salyp Azatlyk Radiosu üçin ýürüýte makala ýazdy. Bu makalanyň mazmunyna geçmezden öň Türkmenistanyň heýkeller meselesine gysgaça nazar aýlalyň. Odalyk Rus imperiýasyna, soňra Sowietlere degişli bolan ýurtlaryň ählisinden bolşýaly Türkmenistanyň hem basywalçylyk we bolşewik siýasatynyň ýyllary uzak wagtlar saklanyp garly we galýar. Mysal üçin, Rus basywalçylar döwründe Guşguda dikilen haç heýkeli şinlik hem dikilen ýerine otýar. Göktepe gyrgynçylygyndan soň ol ýerde dikilen Rus heýkelleriniň garlynlary 1980-nji ýyllaryň aýagyna hem bardy we Türkmenistan etleriniň Kompartiýasynyň Aşgabatdaky binasynyň öňünde ýurdun ortaýety meýletin ýyrkmanyň 100 ýyllygyna bagyşlap ýürüýte heýkel dikiljekdigini habar berýän daş goýulypdy. Soňra bu daş aýryldy we Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow halk basyşlary esasynda Göktepe'niň synan gününi 12-nji ýanwary hatyra uny hökmüni bellemek barada karar çykardy. Ýöne Niýazow türkmen döwletiniň göz başynda duran Gaýgysyz Atabaýew, Nedirbay Aýtak ýaly taryh şahsylaryň Aşgabatdaky ýadygarlyklaryny hem ýykmak buyurdy. Syňçylar onuň bu şahslary öz şahsiýet kultuny böwet ýa-da kölege hasaplandygyny aýdýarlar. Gurbanuly Berdimuhammedow prezident bolandan soň Niýazowyň şahsiýet kultunyň döşünden itiligi odaly onuň iş kabinetlerindäki suratlary we kiçik heýkelleri ýitirim boldy. Olary derek Berdimuhammed Anaýew, Mälikul Berdimuhammedow, Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly şahslaryň heýkelleri döredildi.
Şeýle de Berdimuhammedow döwrüne Magtumly Pragynyň Aşgabatdaky meşhur ýadygarlygyny ýykylmak ýa-da şäheriň daşyna çykarylmak howpawanny. Emma muňa garamazdan bolşewikleriň serdary Vladimir Ulyanowyň Leniniň ýadygarlygy öňkü duran ýerine şinlik hem dur. Şeýle de garaşdyrlykdan soň Türkmenistanyna türkmen taryhy bilen baglanşdyrylýan rawayaty gahrmanlaryň heýkelleri dikildi. Sovet döwründe kompartiýa hökümeti hyzmat eden, garaşdyrlyk döwründe awtoritar hökümeti ıgrarly bolan adamlaryň heýkelleri dikilýär. Şol wagtda türkmen jemgyýetinde dowam edýän ýapyklyk, söz azatlygynyň düýpden bolmazlygy, medeniýetdaky senzura sebäpli ne heýkeller, ne de olaryň manlary hakynda häzirlikçe açyk gurrun etmek mümkinçiligi ýok. Ýöne Sapar Murat Niýazowyň bir zaman günüň uğruna aýlanan altyn çaýlan heýkeliniň şäher daşyna çykarylyşy ýaly heýkelleriň hem wagty gelenine öz ykbalynyň bolýanlygy hiç kime gizlenýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini İnglis taryhçysy Alexander Morrisonyň heýkeller we olaryň manlary Merkez Aziýa sapaklary diýen makalasynyň terjimesi bilen dowam etdirýär. Heýkellerin ýykylmagy anglofon dünýäsine bu ýagdaýa 21-nji asaryň täzeçiligi hökmünde seredýän künjegi sarsgyn berdi. Bu öňkü Rus imperiýasynyň we Sowet Soýuzynyň çäklerini dol tanyş bolan ýagdaýy düýpden ters gelýär. Olar 20-nji asaryň başyndan bäri ağzyndan 3 ýadygarlyk ýykmak tolkunyna şaýat bolurlar. Padşa geçmişiniň ýygyna galan nişanlary ýygyderli sirip süpürmek bilen bolşewikler syýasy nişan fitneçileri bolup, munyň iň bir ýatda galan sahnalarynyň biri Eisenstein'in oktýabryny görkezlen görnüşleri. Mäkelläniň Padşa Aleksandr II-niň heýkelini ýekýän pursatyny hem ölçün alýar. Awtor bir ýerde Sergey Eisenstein bilen Grigor Aleksandrowyň oktýabr dünýäni sarsıran 10 gün adly sessiz filmini nazarda tutýar. Bu kino 1917-nji ýyldaky Oktýabr rewolýusiýasynyň 10 ýyllygyna gabat efire çykaryldy. Başta Sowet Soýuzyna Oktýabr diýilip atlandyrylan film soňra redaktörlerini we dünýäni sarsıran 10 gün ady bilen meşhur boldy. Bu eser John Reediň 1919-njy ýylda Rus rewolýusiýasyna bagyşlap çykaran kitap esasynda döredildi. Redaktoryň belligi Xruşşow döwründäki Stalinsizleşdirmek siýasaty hem şahsiýet kultunyň ýygyna galan garynlaryň, ony ýatlaýan zatlaryň şol sany Staliniň mumiýalanan jesediniň bir topar heýkeliň ýok edilmegine, filmleriň bolsa gaýtadan redaktörlenmegine, düzedilmegine sebäp boldy. 1991-nji ýyldan bäri başga da köp heýkel ýykyldy. Şol sany bir wagtlar Moskwadaky Lubyankanyň KGB-niň miras düşäriniň baş binasynyň öňünde duran Demir Felix'iň Felix Dzerzhinski'nin äpet heýkeli hem ýykylyp aýryldy. Ýogsa ol çekany bütün Russiýa adatdan naşar komissiýany bolşewikleriň esasy howpsuzlyk gullugyny esaslandyrjylaryň biri bolupdy. Emma muňa garamazdan Dzerzhinski'nin äpet heýkeliniň ýykylyp aýrylmagy akronimden gizlin gullugyň gysgaldylan KGB adynyň FSB öwrülmeginden başga hiç bir zady üýtgetmedi. Ol şinnem Lubyankada otyr we ýakasyny tanadan çekis Vladimir Putin'in hökümdarlygy aslynda Rus döwletine edýän gödäwçiligini hassa güýçlendirdi. Bir bellemeli zat Dzerzhinski'nin ýadygarlygy 1991-nji ýylyň awgust aýyndaky döwlet agdyrylşygy finanşygynyň soň birden öz-özünden ýeni ýykylan Sowet ýadygarlyklarynyn biri boldy. Şondan soň ýykylan ýadygarlyklaryň köpüsi Yeltsin rejiminiň gaýtadan kanunlaşdyrylmagyny maksat edilýän taslamanyň bir bölegi hökmünde aýrylyp taşlandy. Emma adamlaryň Sowet heýkellerini düňdörmek we taryhyň henligine zyňmak howsy 1990-njy ýyllaryň ahyryna düşüşdi. Bu hiç wagt Sowet rejiminiň san-sajaksız pidalaryny hatyrlamak ýa-da repressiýa arhivlerini dolu açmak bilen bagly ugurdoş arzuw isleglere laýyk gelmedi. Hatta şu günkü günde de Orsiýetde Gulag ýa-da Stalin döwrüniň elhenç aşlyklarynyň pidalarynyň hatyrasyna dikilen ýadygarlyklaryň sanyny bir eliň barmaklary bilen sanamak mümkin. Ödem olaryň tas hemmesi ýaly jemgyýetçilik guramalarynyň
Raýat jemgyýeti toparlarynyň agzalarynyň tagallalary bilen guruldy. Rus döwletiniň tagallasy bilen dikeldilmedi. Gulag lagerleriň türmeleriň döwlet dolandyrşy, Stalin döwründe döwlet siýasaty netijesinde daýhanlaryň durmuşyna zor bilen gatnaşylmagy, olaryň emlakleriniň elinden alınmagy bilen milyonlarça adam öldü. Türkmenistanyň ýylaty bu wakalar barada ýeterlik maglumat berilmeýär. Bu ýerde ýadygärlikleri aýyrmak, ýykmak meselesini aýdaly olary ýykmaly däl. Dzerzhinskiň şol duruşyna goýmaly ýa-da has howsy ýüzüni ýatyryp goýmaly we gapdalyna onuň pinalaryna ýadygärlik dikmeli. Şeýdilse taryhy hakydanyň dikeldilmegine has oňun täsir ederdi diýen delilem bar. Elbetde Ukrainada has töwereklöýün geçirilen simvoliki sowetleşdirme bölünçügi agzalylygy güýçlendirdi we ýurdun meseleleriniň çözülmegine peýda getirmedi. Rusiýada Sowet dolanyrşy aslynda Orta Aziýada gurulan ýadygärlikler bolsa, diňe bir ideolog taýdan aladaly geçmişiň ýatlatmalary bolman köp adam üçin kolonial döwrüň basyp alyşlygyň nyşanlary bolup durýar. Rus padşahlygy döwründe Merkez Aziýadaky basyp alyşlaryň esasy pursatlaryny ebedileşdirýän onlarça heykel. Şol sanyna 1864-nji ýyldaky ikan söwüşine, 1865-nji ýylda Daşkendiň ýykylmagyna we 1881-nji ýylda Göktepe türkmenleriniň gyrylmagyna bagyslanıp bir topar ýadygärlik dikildi. Emma bularyň ählisi 1917-nji ýyldan soň bolşewikler tarapyndan ýykyldy. Şol wagtda Rus Daşkendiniň iň simwolik ýeri megerem şäheriň merkezi meýdançasy boldy. Bu ýerde 1865-nji ýylda şäheri basyp alma urunak söwüşlerde ölen söwüşçülere we Türkistanyň ilkinji gubernatory Konstantin Petrovich Kaufmany dikilmeli ýadygärlik uruny 30 ýylla berilen dagwadan soň ahir 1913-nji ýylda dikilen ýadygärlik bary ýok 6 ýyl soňra ýykylyp aýryldy. Soňra bu meýdançada Staliniň dürli wagtlaýyn heykelleri oturdyldy we ahyrynda 1940-njy ýylyň aýagyna onuň hemişelik ýadygärligi dikildi. Emma ol ýadygärlik hem 1961-nji ýylda ýykyldy. Biraz soň 1996-njy ýylda onuň ýerine Karl Marxyň heykeli oturdyldy. Ýöne bu ýadygärlik hem ýykyldy we ahyrynda 1993-nji ýylda Daşkendiň merkezi meýdançasynda at takylan Emir Timuryň herki at üstünde oturan heykeli bilen çarşyryldy. Padşah döwrüniň Merkez Aziýada şu wagda çenli saklanyp galan iki ýeke harby heykelleri 1878-nji ýylda Özbegistanyň Zarawşan jülgesindäki Jam owasynyň golaýyna mergi sebäpli ölen eskerlere dikilen kiçik ýadygärlikden we Rus goşunlary 1860-njy ýylda häzirki Almaty şäheriniň golaýyndaky Hokon tanlygyny syňyranna uduýnagaş söwüşine gatnaşan Rus güýçlerine dikilen ýadygärlikden ibarat. Bu ýadygärlikleriň birinjisiniň saklanyp galmagynyň sebäbi düşnüksiz. Belki de gözden düşüp unutulup galandyr. İkinji ýadygärlik 1921-nji ýylda bölekleýin söküldi. Emma ol Semiretçi, 7 suwa ýa-da 7 derýa töwereklerini göçüp gelen ortiýetlileriň şahsy kimliginiň nyşanyny öwürlenemeňdiýär. 1950-nji ýyldaky Sowet kinosunda bolsa ol Birinji jahan uruşyna gatnaşan Rus we Kazak eskerleriniň öýlerini dolanyp gelmeginiň alamaty hökmünde görkezilmäge çalşyldy. Bu ýadygärlik golaýda hersaplyk bilen awadanlaşdyryldy. Bulardan başga Kyrgyzstanyň Karakol şäheriniň golaýyny gözlegçi Nikolay Przewalskiň hatyrasyna dikilen ýadygärlik saklanyp galdy. Przewalski açaçan jins paral garaýşly we Rus imperiýasynyň giňeldilmeginiň öňdewarjy wekili bolan hem bolsa Sowet rejimi tarapyndan geografiýa goşan goşantylar üçin progressiw hasaplandy we onuň ýadygärligi şinlik hem dikilen ýerine dur. Bugunky günde Przewalskiň karýerasynyň garanky taraplaryna köplenç göz ýumulýar we onuň görnükli heykeli ýaş satynjalaryň dawaraly suraty düşýän ýerine we ýaşaýjylaryň yerli buýsanjyna öwrüldi. Sowet ýadygärliklerini gorap saklamak meýilleri dürli bolup görünýär. Özbegistan we Gazagystan Daşkendiň, Almatanyň we beýleki uly şäherleriň şäher giňişliklerini bezen Leninleriň köpüsini aýyrdy. Emma mozaika we heykel ýaly aňsatlyk bilen aýrylyp bilinmeýän ikonografiýa köplenç saklanyp galýar we häzirki wagtda olara sunugat gymmatlygy babatyna baha berilýär.
2003-nji ýylda Täjikistanyň Hojon şäherine ilkinji gezek baranymna bu ýyryň Sowet döwründäki Leninabad adyny ýada salýan Ullukhan Lenin Sirderýanyň ýokursundaky belentliklerden şäheriň üstüne awanyp durdy. Bu heýkelini Täjikistanyň täze milli nişany Ismoil Somonynyň ýadygärligi bilen çalşyryldy. Emma Lenin derýa kenaryndaky görnüksizrek orunlaryň birine saklanyp galdy. Bişkekde Kırgızstanyň milli nişany bolan ajaýyp alay şadenany Kurmanjan Datkanyň döwrewap ýadygärligi Mikhail Frunzeniň ýol başçylygyna Sewitin gaýtadan basylyp alynan wagtyna ölen gyzyl goşun eskerleriniň hatyratyna dikilen irki bolşewik ýadygärligi bilen bir seýilgäkde dur. Bu ýer şol wagtlar Ýewropadan göçüp gelenler tarapyndan Pişbek diýilip adlandyrylypdyr. Gepleýär Adatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, siz İngiliz tarihçisi Alexander Morrisonyň heýkelleriň manysy Merkez Aziýa sapaklary atly makalasynyň mazmunyny dinleýärsiňiz. Merkez Aziýada Sowet döwründen bäri saklanyp galan ýadygärlikler köplenç kiçirek we kän barylmaýan çola ýerlerde duşýar. Olaryň iň göz goýunsy belki meniň Gazagystanyň demir gazagyndaky Tonkosrowka obasyna gören kiçik beton lelinim bolsa gerek. Aşağı getegin näki ýazgylar bu ýadygärligiň şol wagtky Frieden kolhozyna 1940-njy ýylyň Tomsunyna bina edilendigini görkezse, bu at Olowanyň deportasiýa edilen Volga nemisleriniň ornaşan ýeri bolanlygyny aňladýar. Şinnem ýygy suwat edilýän we 1990-njy ýyllarda gurulan Katolik ibadatxanasynyň garşysyna oňaýsyz hala düşen heýkel inni taryh şahs hökmünde Lenini onuň ideologiýasyna wekilçilik etmekden geçen elhenç görgüleriň görülen döwrüne we ýitip giden jemgyýeti ýada salmak bilen Tonkosrowkada soňky 20 ýylda nemes ýaşaýjylarynyň köpüsiniň terk eden obasyny täze döwrewap bir mana eýe bolýar. Bu ýagdaý heýkelleriň hemişe öz temalaryna ograrlyk alýanlygyny ýa-da olaryň özlerini dörejileriň şol wagt ilki guranlaryny tomoşaçylara ýetirmekçi bolan manlaryny saklaýanlygyny asla aňlatmaýar. Bu düýpden dogry däl. Almatydaky Vaznesensk ibadatxanasynyň gapdalyna ýerleşýän Beýik Panfilov Söwüş ýadygärligi Brezhnev döwründe hiç gaçan bolmadyk wakanyň 28 sany Panfilovçynyň Moskwanyň faşistlerden oralýan wagtyna görkezden gahrmançylygynyň hormatyna guruldy. Bu Stalin döwrüniň toslamasydy we bir wagt paş edildi. 1976-njy ýylda bina edilenine hatyrasy tutulýan erkekleriň käbirişini hem aýatda dirdi we bu heýkel hakykatda taryhyň bilkasdan birinç we mermer garnygyndaky galyplaşdyrmasy boldy. Ýöne almatlaryň häzir şu gününe bu ýadygärlige berýän manysy onuň aslyna ýatan zatlara bagly ýa garaşly bolup görünmeýär. Ol faşistlerden üstün çıkılmagyna diňe bir etnik ruslaryň näleýsem ähli Sowet raýatlarynyň oýnan roluny bolan dowamly we esasly buýsunjy görkezýär. Onsoň uruş ýadygärlikleriniň öňkü Sowet Soýuzynyň ähli ýerine bolşy ýaly ol durmuşyň möhüm wakalarynyň hususan nikah toýlarynyň bagdalar we maşgala suratlary bilen bellenip geçilýän ýeri bolup durýar. Ýadygärlikleri ýykyp ýok etmek olaryň unudulmagyna getirip bilýän bolsa, olary duran ýerinden gozgamazlyk we taryhy ähmiýetini saklap, şol bir wagtda şu gün üçin ulanmak usullary hem bar. Demirgazyk Hindistanyna 1857-nji ýylda turan gozgalaň wagtyna Ulu Gawa wasyna galan Laknov şäherindäki ýaşaýyş mekany munyň iň netijeli misaly bolup durýar. Harabalyklaryň, ýadygärlikleriň we mazarlaryň ägirt ulu toplumy Britaniýalılar tarapyndan mukaddeslik ýaly goralyp saklandy. Olar muňa razy guranlaryň gahrmançylyklary we pidakärlikleri hökmüne seretdiler. Ol ýer Hindistan garaşy bolandan soňam üýtgemedi. Ýöne Hindi hökümeti öldürilen Hindi gozgalançylaryny hatyrlamak üçin öz ýadygärligini gurdy. We bu ozal gozgalançy diýilýänlere inni bu ýerde watançy hökmüne garalýanlygyny görkezdi. Merkez Aziýa parallelini çekmek üçin Daşkentdäki Emir Timur meýdanynyň 1913-nji ýylda von Kaufmanyň ýadygärligi, 1968-nji ýylda Marx ýadygärligi we Amir Timuryň häzirki heýkeli bilen bezilen görnüşini göz öňüne getiriň. Bu häzirki zaman şäherini edil şu gün durukuna getiren güýçleriň, Rus kolonializminiň, Sowet kommunizminiň we häzirki özbek milletçiliginiň anyk şöhrelenmesi bolup durýar. Soňky ýyllarda bu geçmişiň ören köp bölegi ýer ýüzünden süpürilip aýryldy. Geçmişiň haýsy nişanlarynyň henidem kabul edilip bilinjekdigini ýa därligini keskitlemek meselesi heýkelleri ýykyp aýyrmak isleýänleriň öňünde.
olary gorap saklamak isleýänleriň öňünde de kynçylyk töredýär. Staliniň heýkelleri olaryň wekilçilik edýän adatdan nasar rekimsizlik we häzirki zaman siyasi ýygnanşyk nokotlary hökmünde ulanylmak mümkinçiligi bolsa meseleniň has bir çatak tarap bolup görnýär. 2014-nji ýylda Moskwanyň Vernadsk prospektinde Göktepe'niň gassaby General Mikhail Dmitrievich Skobelev'in täze ýadygarlygynyň gurulmagy Ortiýetin öz kolonial geçmişini, basbalçylygyny inkar edenligine hemde ak general diýilýäniň şahsiýet kultunyň täzeden dikeldilenligine ýene bir delil bolup durýar. Onun 1912-nji ýylda Tver köçesinde dikilen ilkinji ýadygarlygynyň bolşewikler tarapyndan ýykylyp aýrylmagy belki de ilkinji nowatda şu hukuksuzlygyň amneziýanyň ýeňlemegine getiren zat boldy. Her niçikde bolsa maňa bolşewikleriň geçmişe bolan çemeleşmesinden, häzirki rejimleriň we ortodoksarlaryň biziň jemgyýetçilik giňişligimizdäki ideologik monopoliýalaryny talap edýän nukdaýlaryndan äge bolmalygym ören düşnükli. Ahir netijede ýadygarlyklar bir jansyz zatlar. Olaryň içinde duran ýerindäki jemgyýetiniň we jemaatynyň özlerine berip biljek zatlaryndan başga hiç bir terişdesi ýok. Onsoň olar duran ýerlerinde durmalymy ýa-da däliýän karara iň öňsi hökümetler däli yerli jemgyýetler we raýat jemgyýeti gelse ýaxşy diýip Angliýaly taryhçy Alexander Morrison heýkeller we olaryň manlary Orta Aziýanyň sapaklary atly makalasyny jemleýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniň üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.